Assalamu alaykum hormatly adamlar. Garaşlar baqy tarap yurdumyzdaky täzelikler hem habarlar bilen tanışdyrýan Watan Habarlary gepleşmede başlaýar. Şugun hormatly prezident we Gurbanoğlu Berdimuhammedow paýtagtynda boýunça iş saparyny amala aşyryp, köpürli iş öýürler merkezli Kaşan Garagum mehmanhanasynyň hemem oň golyna ýerleşýän seýilgäkiň şeýlede Aşgabat Türkmenabad awtobanynyň gurulşyny alınıp barlayan işler bilen tanışdy. Ýeri bilen hormatly prezidentimiz paýtagtymyň demirgadyk günjegini Atamrat Niýazow we Hoca Ahmet Ýasaw köçeleriniň çatyrgyna gurulýan desgalaryň gurulşyk meýdançasyna geldi. Ma'lum bolşýaly hormatly prezidentimiz Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan özgörtmeler maksatnamalarynyň durmuşa geçirilişini hemişe bir gödegçilikde saklap, raýatlarymyzyň ähli amatlyklaryň köýdürini görüp ýaşamaklar üçin döredilýän oňoýly şertler, öňde barjy tehnologiýalary ornaşdyrmak hemde ekologiýa awadançygyny üpsün etmek bilen baglanşyk meseleleri hemişe aýratyn ünsverýär. Milli liderimiz bir ýerde teýilgäkiň hemde ýerasy geçergeleriň gurulşyk işleriniň başyny synlady. Döwlet başlarymyz Tewda din jalş merkeziniň feýilgäkiň we Garagum mehmanhanasynyň bir toplumda ýerleşmeginiň uly ähmiýetiniň bardygyny aýtdy. Milli liderimiz paýtagtymyzyň ýaşaýjylarynyň we onuň mehmanlarynyň täze döwrat feýilgäkiň gözelliklerinden we onu döredilen mümkinçiliklerden peýdalanyp din jalmaklar üçin ähli şertleriň döredilmeligini bellädi. Soňra bir ýerde hormatly prezidentimiň garamagyna Atamrat Niýazow we Hoca Ahmet Ýasaw köçeleriniň çatyrgyna gurulşyga alınıp barlaýan we gurulşyga meýilleşdirilen binagarlyk şekil taslamasy, Garagum işöwürlük merkezli mehmanhananyň baş meýilnamasy hemde feýilgäkiň şekil taslamasy we baş meýilnamasy, Tewda din jalş merkeziniň taslamalary, ýerasy geçergeleriň şekil taslamalary görkezildi. Ilki bilen Aşgabat şäheriniň häkimi Glejew feýilgäkiň taslamasy barada hatabat berdi. Bir taslamada meýilleşdirilen ähli işler, şol sanyna suw çöwdürümleri, bagy bostanlyklar, açyklandyryjylar, ýan ýodalar we beýlekler feýilgäk solagyny döretmegiň iň häzirki zaman ýörelgelerine laýyklykda ýerine getiriler. Döwrewap feýilgäkiň ýer böleginiň umumy meýdany 9,170 hektara barabardyr. Onuň uzunlygy 320 metr, ýyny bolsa 310 metre deňdir. Feýilgäkde suw çöwdürümleriniň 9-y, şol sanyna 8 sany keçi we bir merkezi uly suw çöwdürümleri bolar. Şeýlegen bir ýerde suw howdanlarynyň uçyzyny gurmak meýilleşdirildi. Taslama laýyklykda gurulşyga alınıp barlaýan ýerasy geçergeler bolsa, piýadalaryň howpsuzlygy üçin niýetlenenler. Geçergeleriň jemi 4 sanyny bolup, uzunlygy 23,11 metr, ýyny 8,11 metr we beýikligi 4,18 metre deňdir. Ýoluň umumy uzunlygy 704 metre barabar bolup, ýyny 18 metrdir. Hormatly prezidentimiz hatabat dinläp, taslamalara käbir belliklerini hemde düzeltişlerini gerdi. Beýselge halkara howa mendenleçeni uzaryp gitmek bilen raýatlarymyzyň oňoýly din jalýan ýerine gürler. Hormatly prezidentimiň belleşýäli burada görülýän çäreler ýylatymyzyň saglygyna oňoýly täsir edýän amatly ekologiýa gurşawyny kemale getirmäge gönükdirlenler. Şunun bilen baglykda döwlet başlarymyza geçirilgäniň taslamasyna degişli çyzgylar görkezildi. Hormatly prezidentimiz taslamalar boýunça alınıp barlaýan işler barada hatabat dinläp, özüniň käbir düzeltişlerini gerdi we tekliplerini aýtdy. Döwlet başlarymyz bir ýerde şäheriň ýaşaýjylary üçin hem ýurdumyza gelýän mehmanlar we piýagatçylar üçin hem öz wagtlaryny peýdaly geçirer ýaly ähli zerur amatlyklaryň döredilmeligine ünsçekdi. Şu ýerde faýaly baglar ekmek, özüne çekijek çöwdürümleri gurmak barada häkime degişli taşyklar berdi. Döwlet başlarymyza ýerine ýetirilýän işleriň ýokary hil derejesine alınıp barlyp, milli uşgunlary özüne jemlemeligi barada belläp, feýilgäkiň döwrewap atlandyrylmalygyna ünsçekdi we şunun bilen baglykda ony laçyn elip atlandyrylsa maksady laýyk boljakdygyny aýtdy. Hormatly prezidentimiň belleşýäli munyň özi paýtagtymyzyň ganatlaryny ýaýyp duran laçynyň şekilindäki halkara howa menziliniň bir ýerde ýerleşmegi bilen baglanşyklydyr. Soňra Türkmenistanyň senagatçylar we telekatçylar birleşmesiniň ýol başçysy Hudaýberdiýew gurulşyga alınıp barlaýan Tewda din jalş merkeziniň taslamasy barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyzyň ozal beren taşyklarynyň ýerine ýetirilmegi urna ähli şäherleriň görülýänligi bellenildi. Tewda din jalş merkeziniň gurulşyk meýdançasynyň umumy meýdany 8,92 hektara barabar bolup, binalaryň gurulşyk meýdany hemde awadanlaşdyrylýan ýerleriň jemi meýdany degişilikde 28.331,160 metre we 60.888,140 metre barabardyr. Binanyň beýikligi 40 metre deňdir. Bir ýerde meýilleşdirilen köp gatly awtodurolganyň meýdany 54.381,167 metrdir.
Hormat prezidentime de hatabat dinläp, Tügda din jarş merkeziniň gurulşygyny hil babatda halkary ölçeklerine bildirilýän ähli taraplaryň ýerine getirilmeligini, şol sanna onuň içki we bedek işlerine milli aýratynlyklaryň öz beýanyny tapmalydygyny, alçylar hemde din jalmaga geljekler üçin hemme amaty şertleriň düredilmeligini tapşyrdy. Soňra hormat prezidentimiz bu ýerde garaşdyrylmadan şanly 30 ýyllyk münasibetli ulanmaga berilmek meýilleşdirilýän köpügürli işegurluk merkezi Garogum mehmanhanasyny synlady. Hormat prezidentimiz bu ýerde mehmanhananyň otoglarynyň birine baryp gördi. 6,19 hektar meýdanda ýerleşýän 9 gatly mehmanhananyň binasyna mehmanlar üçin ähli amaty şertler gözeňde tutulanlar. Döwlet başlarymyz mehmanhana otoglarynyň inzamlaşdyrylyşy ähli babatda türkmen mehman söýürligine gabat gelip, ol ýokary halkary ünlülerine doly alaýyk bolmaly diýip bellädi. Uzak geljegi nazara almak bilen ýurdumyzyň baş şäherini ösdürmek, milli liderimiziň öňe süren täzeçil şäherurluk maksatnamasynyň esasy orlarynyň biri bolup durýar. Paýtagtymyň häzirki keşfinde tutuş ýurdumyzyň durmuş ykdysady üçin gepkinleri, onuň köpügürlük kuwaty, mehriban halkymyzyň baý taryhy we medeni däpleri öz aýdyň beýany tapýar. Hormat prezidentime de şeýlekem mehmanhananyň daşky ýazgylarynyň hem binanyň öýdorşy gözelligi bilen bir bütügi sazlaşygy emele getirmeligini bellädi we bu babatda degişi ýolbaşlara anyk taşyklar berdi. Her ýyly paýtagtymyň ajaýyp binagarlyk toplamynyň üstü täze öýdorşy binalar we deskalar bilen ýetirliýär. Olar ýurdumyzyň baş şäheriniň öýdorşy görkezçiligini, täze taryhy ýamyň aýdyň nişanlaryny urlýar. Soňra Ministrler Kabinetiniň başlygynyň ornmasary Durduleýew bu ýerde häzirki wagtda ýerine ýetirilýän işler barada hatabat berip, hormat prezidentimize mehmanhana otoglarynyň taslamalaryny görkezdi. Döwlet başlarymyz hatabat dinläp, mehmanhananyň zallarynyň we otoglarynyň içki bedegleriniň milli derejede öýlary utgoşmalydygyna ünsçekdi we şol işleriň halkary ünlülerine doly alaýyk gelmeligini bellädi. Bu ýurda ýerine ýetirilýän işlerde üň döwrewap we täzeçil tehnologiýalar ulanmalylar. Hormat prezidentimiziň belleşýäli mehmanhanada iň ýokary halkary derejesindäki maslahatlar we beýlik çäreler geçirmek üçin hemme döwrewap şertler döredilmeliler. Garogum mehmanhanasy, onuň bedek aýratynlyklary, onuň adyna kybap gelmeliler. Bu mehmanhana türkmen halkynyň gadymdan gelýän mehmansyýurlyk däpleriniň aýdyň nişany bolmalylar. Hormat prezidentimiziň belleşýäli ýurdumyza gelýän fiýagatçylar we daşar ýurtly mehmanlar üçin bu ýerde ýürüýte medeni maksatnamany işläp taýýarlamak zerurdyr. Bir tarap Türkmenistanyň paragatçyk söýjülükli, oňyn daşar siýasy ury, onuň iklimary ýollarynyň çatyrgyna amatly ýerleşmegi, tebit we halkary hyzmatdaşlygynyň ikrar edilen merkezi hökümine ýedi watanymyzyň awraýyny hasa bilende galdyrmaga ýardam eder. Häzirki döwürde ýurdumyz dürli ulgamlarda dörejilikli başlangyçlary öňe sürýär. Beýik ýüpek ýolunyň dikeldilmegine işe gatnaşýar. Şol ýoluň möhüm bölegi inçe masyrlarymdan öňe türkmen topragyndan geçipdir. Bularyň ýakyty ýurdumyza gelýän daşar ýurtly mehmanlaryň iýilikleri artmagyny şertlendirýär diýip, hormat prezidentimiz mehmanhana işegurluguna bar bolan mümkinçilikleri netijeli peýda almak maksady bilen iň gowy dünýä tejribesini hemde öňde barjy işläp taýýarlamalary işin çekmegiň zerurdygyny aýtdy. Hormat prezidentimiz mehmanhananyň uly kuwatyndan netijeli peýda almak maksady bilen mehmanhana işegurluk ulgamyna dünýäniň iň gowy tejribesini hemde öňde barjy işläp taýýarlamalary ornaşdyrmagyň zerurdygy barada aýdyp, degişli deskalaryň daşky we içki bedegine milli öwüşgünleriň öz beýanyny tapmalygyny bellädi. Munyň özi daşar ýurtly mehmanlara mehriban halkymyzyň baý hemde öýdorşy däpler bilen tanışmak üçin ajaýyp mümkinçilikler deridir. Şunda milli liderimiz işleriň ýokary keliniň hemde olaryň ýerine getirilişine hemme tarap bilen çebeleşmäniň, şol sanna deskalaryň öz wagtyna ulanmaga berilmeginiň potrotçulary we buyurjulary bildirilýän esasy talapdygyny ýene dergedek bellädi. Hemde bu urda degişli taşlyklar berdi. Ýurdumyzyň ähli mehmanhanalaryna bolşýaly, bu ýerde de hyzmatlar ýokary derejede we bir kemsiz üpçün edilmeliler. Munyň özi türkmen halkynyň gadymy mehmansyýurlyk däplerine kybap gelmeliler diýip, hormat prezidentimiz bu ýurda anyk görkezmeler berdi. Soňra hormat prezidentimiz paýtagtymyz boýunça iş taparyny dowam edip, ýokary tezlikli Aşgabat Türkmenabad awtomobil ýolunyň gurulşygynyň alınıp barýan ýerine tarap güredi. Hormat prezidentimiz bir ýere gelip, Aşgabat Türkmenabad ýokary tezlikli awtomobil ýolunyň 1-nji, 2-nji, 3-nji tapgyrlarynyň çyzgylary bilen tanışdy.
Bular barada Tenagaçlar we Telekeçe birleşmesiniň ýol başçy Hudaýberdiýew hatabat berip, şol sanyna ýolun geçek uğurlaryny görkezýän çyzgylar, uly tülük terminalynyň görnüşi, uly tülük terminalynyň tülük nokatlarynyň görnüşleri, kiçik tülük nokatlarynyň görnüşlerini tanıştyrdy. Mundan başga da çyzgylarda ýanyňyz goýujy bekediň, tügdan nokatlaryň, ulug serişlerine hyzmat ediş bölümleriniň, din jarş meýdançylaryň, çatyryklaryň, köpürleriň görnüşleri we beýlekler görkezildi. Hormatly prezidentimiň kararyna laýyklykda taslamany 3 tapgyrda amala aşyrmak gözeňde tutulýar. Awtobanyň 1-nji bölegini Aşgabat Tejen aralygyny şu ýyl Tejen Mary bölegini 2022-nji ýylyň dekabryna we 3-nji Mary Türkmenawat bölegini 2023-nji ýylyň dekabryna ulanşa tapşyrmak maksat edilýär. Awtomobil ýoly hereket etmegiň esasy 3 ogruny özüne jemlär we her tarapdan bir goşmaça ogru bolar. Ýoluň eni 34,5 metre barabar bolar. Awtoban Aşgabat daşogy awtomobil ýolunyň 24-nji kilometrine guruljak çatyrykdan başlanar. Şu ýerde elektron hataplaşygyna gözeňde tutýan tülük merkezleri, ýol gödäwçilik gullarynyň bölümi, din jalmak üçin meýdançylar ýerleşdirilýär. Ýokary teýlikli ýola degişli derejede teň taýdan hyzmat etmek üçin degişli beketlerin bina etmek meýleşdirilýär. Yol hareketini avtomatik ulgamdalandyrar. Şol ulgam öňünki video gödäwçiliginiň kömegi bilen ulug akym boýunça ähli maglumatlary ýygnaýar we saklaýar, hemde yol gödäwçilik gullugyny berýär. Şeýlekem şu ýere howanyň ýagdaýyna gödäwçilik diýen beketden çygylyk, aralygy görüp boluş ýagdaýy ýaly ölçegleri özüne jemleýän maglumatlar we beýlekler iýerler. Hormatly prezidentime de hatabat dinläp, ýerine ýetirilýän işleriň ýokary hil derejesine we ekologiýa taraplaryna üns bermegiň zerurdygyny taşyrdy. Şeýlekem döwlet başlarymyz halkara ölçeglerine kyvap, ýokary derejede gurulýan bir ýoluň hyzmatyndan peýdalanjak sözleriň tülük terminallar arkaly tülük geçirenlerine, tülüklerini kart we çip bilen amala aşyrmalydyklaryny, daşa ýurtlardan gelip geçýän sözleriň bolsa, daşa ýurt valyutasyna hasaplaşmalydyklaryna ünsjekdi. Döwlet başlarymyzyň ýakyn geljek üçin öňde goýan esasy wezipeleriniň ataryna dünýäniň uluglugyna iýlikleri goşulmak we günnogor günmatar we demirgazyk günorta uğurlaryna ýollar we merkezleri baglanşdyrýan esasy ýollaryň uğru boýunça düzümleri hasy giňeltmek bilen baglanşykly wezipeler bar. Hormatly prezidentimiň belleşýäli bu uğurlar boýunça möhüm ulug geçergeleriniň döredilmegi, beýik ýüpek ýoluny gaýtadan dikeltmek we Ewraziýa ykdysady zowlaklaryny birleşdirmek maksatlaryny durmuşa geçirmek babatda aýratyn ähmiýete eder. Munyň özem Hytaýa, Hindistana, Pakistana, Aziýa ýoşunman sebitiniň hemde ýakyn günnogoryň ýurtlaryna çykmak arkaly günorta we günnogor uğurlarda halkara uluglugyna goşulmak mümkinçiligini gözeňde tutýar. Merkezi Aziýa we Hadar sebitlerini Ewraziýa geňişligine strategik durnuklygyň möhüm merkezi hökümine garamak, Türkmenistany bolsa gyzyklanyna bildirýän ýurtlaryň ähli üçin ygtybarly hyzmatdaş hemde şol ruwatyň özüne iklimary ähmiýetli ulug üssaşy merkezi hökümine garamak, hormatly prezidentimiň daşar siýasy strategiýasynyň esasyny düzýär. Ýokary teýlikli Aşgabat Türkmenawat awtomobil ýolum bir multimodal logistik ulgamynyň möhüm bölegi bolar. Şeýlekem hormatly prezidentimiz bir ýerde alınıp balyan işler boýunça degişli ýol başlaryň hatabatlaryny dinledi. Ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Durduliýew muqaddes garaşdyrlygymyň şanly 30 ýyllyk bayramçylygy münasibetli açylyp ulanmaga tapşyryljak desgalardaky guruluşlaryň baş barada hatabat berdi. Hormatly prezidentimiz ýurdumyzyň baş bayramynyň hormatyna açylyp desgalaryň ýokary hil derejesine we bellenlen möhletine ulanmaga tapşyrylmagyny bir gödäwçilikde taklamak babatda görkezmeler berdi. Soňra ministrler kabinetiniň başlygynyň ornatary Gylyjew gödäwçilik diýen gorunlaryna şanly senem nasibetli açylmagy meýilleşdirilýän desgalarda guruluşyk işleriniň depkinleri barada hatabat berdi. Döwlet başlarymyz alınıp balyan işleri iýlikderli gödäwçilikde taklamagy tapşyryp, ýurdumyzyň baş bayramyna ajaýyp towgada öwüljek desgalaryň öz wagtyna hemde ýokary hilli tapşyrylmagyny üpçün etmegiň möhümdigine ünsjekdi we bu gurda degişli tapşyryklar berdi. Hormatly prezidentime awadanlaşdyryş işlerini bildirilýän taraplara laýyklykda ýerine getirmegiň paýtagtymyzyň ýaşamak üçin eň amatly we owdan çeker derejesini puturandyrmakda möhüm ähmiýete eýdigini belledi we şunuň bilen baglykda häkime bir näçe degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz ýurdumyzyň guruluşyk we binagarlyk ministrliginiň esasy wezipesiniň paýtagtymyzda we ýurdumyzyň dürli künjeklerini bina edilýän desgalaryň guruluşynyň kiline gödäwçilik etmekden ibaratdygyny belledi we bu babatda degişli tapşyryklar berdi. Döwlet başlarymyz sözüne dowam edip, telekeçleriň öz ulug parkyny döretmek barada tapşyryk berdi. Satyn alınjak awtobuslarda ýolagçylar üçin ähli amatly şertler döredilmeliler.
Avtobanyň uğruna gyssagly jaňlar hemde kömek bermek üçin dolanış merkezi bilen birleşdirilen telefon aragatnaşygynyň ýürüýte bölümleri ýerleşer. Hormat prezidentime de ýokary teýlikli awtomobil ýolunyň gurulşynyň aýratynlyklaryny öňe çekip, bu taslama durumça geçirilerine, şol gomdaky ýöňdebar tejribäni we täzeçil tehnologiýalary ulanmagyň wajypdygyny aýtdy. Döwlet başçylaryna şonuň ýaly ýokary derejeli awtobanyň gurulmagy bilen baglanykda degişli halkary guramalar we maksatnamalar, şol sanyna milli awtolog birleşmeleriniň we guramalarynyň beýikliklerini birleşdirýän halkary awtomobil uloglary birleşigi, Ýewropa, Kavkaz, Aziýa ulug geçergesini gurmak boýunça Ýewropa Birleşigi bilen hyzmatdaş ýurtlaryň arasyndaky halkary hyzmatdaşlyk maksatnamasy bolan Trasika hemde bütün dünýä boýunça ýük taşamak bilen meşgullanýan logistika guramasy bilen hyzmatdaşlygy ýola goýmagyň wajypdygyna üns çekdi. Munyň öýde esasan halkary ulug geçergesiniň üpsünedilmegi bilen baglykda aýratyn möhümdir. Hormat prezidentime de milli iqtisadiyetimiziň ilertilýän ugurlarynyň tehlikesi göstermekden, diýarymyzda öndürilýän öňleriň eksport edilişiniň mukdaryny artdyrmakdan, gyzyklanma bildirýän ähli hyzmatdaşlar bilen daşa iqtisady gatnaşyklary giňeltmekden ibaretdigini aýtdy. Şonuň bilen baglykda döwlet başçylarymyz ýerli çiň malyň etatyny, gurulşyk terişleriniň köp türlü görnüşlerini döretmek boýunça işleri işlemleşdirmegiň zerurdygyny bellädi. Hemde bu babatda degişli tawşyklar berdi. Şeýlekem hormat prezidentime de ministrler kabinetiniň başlygynyň ornmasary, döwlet howpsuzlyk geňeşiniň sekretary Amanowa ýol hereketiniň howpsuzlygyny üpçün etmek, ýol gödekçiligi gullagynyň talaby laýyk işlemini gazanmak, ýollarda ulug hereketiniň sazdaşygyny üpçün etmek boýunça çäreleri görmegi taşyrdy. Soňra hormat prezidentime gurulşyga alınıp barýan awtoban boýunça ýoluny dowam edip, işleriň hilini gözden geçirdi. Milli liderimiz ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan ähli işleriň halkymyzyň ýokary ýaşaş durmuşyny üpçün etmäge gönükdirlendigini aýratyn bellep, munyň aňyrsyna döwlet adam çenler diýen baş çygaryň durýanyny aýtdy. Aşgabatda we tutuş ýurdumyzda ýaýbanlandyrylan özgertmeleriň ilertilýän ugurlarynyň biri ulug kommunikasiýa düzümini döwre baplaşdyrmakdan we ösdürmekden ibaretdir. Döwlet başçylarymyz degişli ýol başlara şonuň bilen baglanşyk meseleler, şol sanyna hereket edýän ýollaryň durkuny täzelemek hemde täze ýollar çekmek, jemgeçlik ulaglarynyň duralgalaryny, ýerasty we ýerüstü geçergeleri awadanlaşdyrmak bilen baglanşykly meseleleri bir gödekçilikde saklamagy taşyrdy. Şonda döwlet başçylarymyz taslama, gurulşyk we beýleki degişli işleriň ýokary kelli hemde möhletleriniň bir jaýdyrıp ýerine ýetirilmeginiň hökmany talap bolup durýanyny ýene däwregedek belledi. Ýöňde barjy tehnologiýalary işen ulanmak hemde olaryň uzak möhletde geljegen ýetlenmegi, sazdaşyklyk we oňoýlylyk, adamlaryň awadan durmuşy, dörejilikli dähmet çekmegi we din jalmak üçin ähli şertler döretmek, ine şular ýurdumyzda taslamalar we ötüş maksatnamalary amala aşyrylaryna zerur bolan dayanylmaly üýtgesiz ugurlardyr diýip hormatly prezidentimiz belledi. Bir iri awtomobil ýolunyň işe girdilmegi, ýurdumyzyň ýol ulgamynyň geçerjilik ukybyny, logistika hyzmatlarynyň hilini we tiz ýerine ýetirilişini epese artdyrmaga, halkary ulug üssaşy düzümlerini hemde beýik ýüpek ýolunyň ornuna ýerleşen goňşy döwletler bilen töwda ykdysady gatnaşyklary giňeltmäge mümkinçilik berer. Taslama laýyklykda awtomobil ýoly Türkmenistanyň çäklerinden geçýän ýük taşamalarynyň möçürlerini artdyrmaga we tizleşdirmäge gönükdirlendir. Aşgabat Türkmenmaşy ýoly bilen birleşmeginiň netijesinde ýurdumyzyň günnägör sebitini onuň merkezi bilen birleşdirýän awtoban ýük awtologlaryna Türkmenmaşdaky halkara deňiz menziline gönüç kalgany üpçün eder. Onun aňry deňiz ýol arkaly Kavkazda, Ýewropa tarap, Russiýanyň gün ortasyna, Iranyň demir gadygyna, Pars we Oman aýlalaryna çykmaga mümkinçilik bereder. Hormatly prezidentime de bir ýerde alınıp barýan işler bilen tanışyp, işleriň ýokary hil derejesinde milli aýratynlyklary gözeňe ötülip alınıp barylmalygyny hemde bellenlen iş tertibiniň hökmany ýerine ýetirilmeligini taşyrdy. Soňra hormatly prezidentimiz ýoluny dowam edip, paýtagtymyzyň çoğunly ýaşaş toplumynyň ýanyna geldi. Bu ýerde 3 we 4 otagly kottej görnüşli ýaşaş çarlarynyň gurulşyga alınıp barylýar. Döwlet başçylarymyz häzirki wagtda gurulşyga ýaýbanlandyrylan ýaşaş çarlaryny synlady. Olarda ýaşaýjylar üçin ähli zerur bolan durmuş üpçünçiligi döredilmelidir diýip hormatly prezidentimiz aýtdy. Döwlet başçylarymyz sözüne dowam edip, şu ýyl 25-nji maýda bellenijek Aşgabat şäheriniň gününi paýtagtymyzyň döredilmeginiň 140 ýyllygy hemde garaşdyrlygymyzyň şanly 30 ýyllygy münasibetli 140 maşgalanyň täze öýlerde jaý toýuny toýlamagynyň olar üçin hakyky toý sowgady boljakdygyny aýdyp, bu babatda vice-premier Durduliýewa degişli görkezmeler berdi. Hormatly prezidentime de alınıp barýan işlerde ýetaty ugruň geljegi nazarlap,
ihlasly, ygtybarly we ýokary hilli gurup, adamlaryň durmuş üçin has oňoýly şertleri düretmekden barat bolup durýanyny ýene-de bir gedek belledi we bir ýananlara ýöňde goýulan mühim wezipeler çözmekde üstünlikleri arzu edip birden ugrady. Indi bolsa hormat prezidentiniň garaşy hemişelik betarap Türkmenistanyň harby hukuk goraýjy edaralarynyň harby guruluşlaryna hem işgärlerini iwerene gutly bilen tanış edýäs. Hormatly watan goraşlary, Tede Türkmenistan parahaçylygyň we anşmagyň watan ilip atanyrlan ýylyň ilkinji günlerinde bellenýän watan goraşlarynyň günmäsbetli tüýsürek toňlaýan. Bu bayramy garaşsyzy hemişelik betarap Türkmenistan watanymyň mukaddes garaşsylygyny, öz otaýarlygyny, çäk bütüwrüni, konstitusiýon guruluşyny, döwlet serhedimiň miýdemezligini goraýan, ýurdumyň howpsalygyny, jemgyçilik awtudurlygyny, milli kanunçylygynda hem hukuk tertibini üpçüne diýen harby hukuk goraýjy daralan harby guruluşlaryna hem işgärine bildirilýän uly anamyň çäksiz hormatyny hem olar hakynda edilýän aradalan aýdyň şanyr. Berqarar döwletimiň merdana gerçekleri, Türkmen döwletliginiň goşy ganaty bolan garaşsyzlyk hem betaraplyk ata watanymyzda ötüşiň täze belentiklerini alyp barýan uly güýçdir. Şöyle Türkmenistanyň mukaddes garaşsylygyna eýe bolany 30 ýyl bolýar. Garaşsyzlyk düşünjesi parahaçylyk hem ananşmak, awadançylyk, öz erklik düşünjeleri bilen gözbaşy asarlary uzaýan taryhy kökler arkaly baglanşýar. Olaň miýdemede baglanşygyny gözüňde tutup, hememi edýid watanymyň ady wadasynyň dünýä dolmagyny, bedew bady bilen gülle ösmegini, ykdysat aýdany hasam kuwatlanmagyny, halkymyň ýaşaýyş durmuş derejesiniň mundan welekde ýokurulmagyny gönükdirlen ägurt uly taryhy işleň ähmiýetini, döwletimiň parahaçylyk söýjülük ýollerini esasanýan içeri we daşary siýasatyny, umum adamzat bähwetli halkara başlanýyşlaryny elime ýaýmak, Türkmenistanyň mukaddes garaşsylygynyň 30 ýyllyk şanly toýuny dagranarmak, ýurdumyň her bir raýatynyň watançylyk ruhuny hasam belende oturmak, hem ýaş nesli ata watana wepalyk ruhuny terbiýelemek maksady bilen 2021-nji ýyly Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyň watany ip atanyrdyk. Bu şygar parahaçylyk we ananşmak ýürelgerini eýermäge beren çagyş bolup, onu halkymyň asarlar boýy kemale getiren döwletlik, agdybirlik hem dostlugynyk ýaly asarly häsiýetleri özüniň çuňgur beýan tapýar. Merdana watan goraşlary, Türkmenistan parahaçylygyň we ananşmagyň watan ilip atanyrlan mukaddes garaşsylygynyň 30 ýyllyk bayramynyň ullun toýlanjak ýylyna bize berin sepketlere ýetip, uly üstünlikleri gazanmalarys. Bu üstünlikler Türkmenistan betaraplygyň mekany ilip atanyrlan ýylda ýetilen sepketleň öz bolşy dowamlar. Hemişelik betaraplygyň 25 ýyllyk bayramynyň uly ruhanytlyk bilen belenilen ýylyna ýurdumyzda ähli urury boýunça taryhy ähmiýetli işleri durmuşa geçirdik. Halkymyň döwleti dolanyrmakdaky köp hasarlyk tejribesine daýanyp, milli parlamentimiň hil taýdan täze 2 palataly guruluşyny döretdik. Beýik watançylyk uruşyna gazanlan ýeňşiň 70 ýaşyla münasibetli halk akydasy ýadygarlyklary toplamyny dawraly harby ýürüş geçirdik. Dünýäde dowam edýän çylşyrymly ýagdaýlara garamazdan ýokary derejede geçen hem halkara jemgyçiliginiň giň seselmesine munasip bolan bu dawraly harby ýürüş halkymyň mertligi, edermenligi, gahrmançylygy oýan sarpatyny alamatlandyrýan mühim ähmiýetli waka hukmyny döwrümizin taryhyna altın harflar bilen ýazyldy. Tede Türkmenistanyň garaşsylygynyň şanly 30 ýyllyk bayram münasibetli geçiriljek darbarly harby ýürüşiň ýokary derejede gurulmagy üçin häzirden ykjam taýýarlyk görmeliňiz. Darbarly harby ýürüşden bu ýytonşy başlangydy belen tutup, ruh bilen hem ýokary söwüşiň ruh bilen geçmeliňiz. Milli goşulmanyň gorunç ukybyny hem harby kuwatyny, garaşsylyk ýyllar içinde ýeten belen derejesi dünýä jemgyçiligine äşkar etmeliňiz. Anamly gadamlaryňyz bilen merdana ata-babalarymyzyň şuň nesilleriniň gaýratyny, edermenligini hem watana wepalygyny görkezmeliňiz. Ata watanymyzyň edermen goraşlary,
Halkara barlıqlar merkez tarafından dünyanın en howpsuz yurdu hükmünü iqrar edilen Ediz watanymyzyň harby howpsuzlygyny hemem şäherläriniň bütüwrüni üpçün etmegiň harby syýasy, harby ykdysady hemem harby strategik esaslaryny kesitleýän, hemem döwletimizin parahaçylyk söýji daşary syýasaty bilen uğurdaş bolan harby doktrinamyzyň ýürürliglerini, maksatlaryny gyşarnyksyz berja etmek siziň her biriňiz üçin belent borç bolmaly. Muqaddes garaşdyrmadan gadananlaryny mertlik hemem wepadarlyk bilen gorap, halkymyzyň anamyna hemem hormatyna munasip bolmak, muqaddes garaşdyrmadan şanly toýuna uly üstünlikler bilen barmak siziň üçin belent mertebedir. Türkmenistanyň garaşdyrynyň 30 ýyllyk şanly bayramy belenjek Türkmenistan parahaçylygyň we anaşmagyň watany edip oglan edilen ýylda siziň öňüňizde möhüm hemem jogapkärli wezipeler durýar. Siziň bu wezipeleri üstünlikli amala aşyrjakdyňyzda berqarar watanymyzyň muqaddes garaşdyrynyň 30 ýyllyk şanly bayram münasibetli geçiriljek dabraly harby ýürüşden bu ýytonçly gadamlar bilen geçekdiňizde Ediz diýarymyzy hemme tarapdan ösürmäge uly goşunt goşakdyňyzda berkinanýan. Hormatly watan goraşary, sizi watan goraşarynyň münasibetli ýene-de bir gezek tüý sürküntlýän. Siziň ähliňizde berkjan saglyk, uzak ömür, egsilmez bagyt, abadan we bagtyar durmuş. Muqaddes hemem jogapkärlik guluňyzda uly üstünlikleri hemem rowaşlyklary arzu edýän. Türkmenistanyň prezidenti, Türkmenistanyň ýaraly güýçleriniň beren serkerdi başly Gurbanyguly Berdimuhammedow. Häzirde hormatly prezidentiň adyny bilen gutlary bilen tanyş edýäs. Ilkinji tanyşdyrjak gutlawymyzda şeýle diýilýär. Onuň aly häzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanyguly Berdimuhammedow täze münasibetli täze bayramçylyk gutlawlamy hemem iň gowy arzulamy beýan edýän. Ramnatow Kavint, Hindistan Respublikasynyň prezidenti. Bu gutlawda şeýle sözler bar. Onuň aly häzreti Türkmenistanyň prezidenti Jenap Gurbanyguly Berdimuhammedow täze münasibetli täze bagtly bayramçylyklary hemem ähli gowruklary arzu edýän. Biregi hormatlamak biziň jebitligimiziň büniýadydyr. Guy Parmelin, Şwitsariýa Konfederasiýasynyň prezidenti. Şugun online görünüşinde Türkmenistanyň hemem Belarus Respublikasynyň daşary işler ministrläriniň arasynda geňeşmeler geçirildi. Duşuň başynda syýasy diplomatik şeýlede sowda ykdysady hemem medeni ansanperwer urgamlaryna hem iki taraplaryň hyzmatdaşlygyny derwäýt meseleleri ara alynıp maslahatlaşyldy. Döwlet tarapdaşlyklarynyň putulandyrmagyna itereg berýän ýokary derejedäki özara hereketleriň ähmiýeti bellenip geçirildi. Video maslahat görünüşine geçirilen duşun gün tertibine siyasi diplomatik sowda ykdysady we medeni ansanperwer ulgamlaryna iki taraplaryň hyzmatdaşlygyň wajyp meseleleri ýertilip, şuna däwe urulan dostlukly döwletary gatnaşyklaryny putulandyrmakda ýokary derejedäki özara gatnaşyklaryň ähmiýeti aýraty nyktalyp, iki taraplaryň hyzmatdaşlygynyň esasy ugurlarynyň biri bolan sowda ykdysady gatnaşyklaryny mundan beýlegem ösürmek meselelerem ara anyp maslahatlaşyldy. Däwe urulan ansanperwer gatnaşyklaryna şol sana bilim ýaly eler tutulýan ugurdaky gatnaşyklara aýratyn üns berilip, bu ulgamda netijeli hyzmatdaşlyk ýoly goýulyp, şeýle-de salyk goraş ulgamyny özara gatnaşyklary giňeltmek we tejribe alşmak mümkinçiliklerini seredilip, hormatly prezidentimiň lukmançylyk diplomatiýasynyň guralaryny ullanmak boýunça başlangyjy bu möhüm ulgamda hyzmatdaşlyk giňeltmäge gönderilendir. Bu diplomatik häzirki ýagdaýlary nazar alanda aýratyn ähmiýete eýedir. Gepleşikliň jemleri boýunça Türkmenistanyň daşary işler ministrligi bilen Belarus Respublikasynyň daşary işler ministrliginiň arasyna 2021-2022 ýyllarda hyzmatdaşlyk etmek maksatnamasyna gol çekildi. Berqarar watanymyza ýaýwanlanarlayan giň möşürli harby özgörtmeleň amala aşyrylmagy, watan goraşlarynyň amatly ýaşaş üçin öňün şertlerini düredilmegi bilen bagly meseleler hormatly prezidentiň durmuşa geçirýän döwlet syýasatynyň esasyndy. Türkmenistanyň gorunmak ministrläriniň hemem döwlet serket gullugynyň harby bölümlerini, serket birikmelerini täze döwrüwap binadan, şeýle-de içeri işler ministrläriniň şahsy düzümlerini ýetlenen täze ýaşaýşlarynyň açylyş dawarlary ýurdumyzda geňden belenelýän watan goraşlarynyň günüň dawarlary bilen sazlaşyp otgoşdy.
Yurdumuzda giyinden bellenip geçilýän Watan goragçylarynyň güni münasibetli Türkmenistanyň ýaragly güýçläriniň uçurman harby gullukçylarynyň hem-de serkerdeleriniň hünär taýýarlygyny ýokarlandyrmak uğruna uçurmanlar okuw merkeziniň täze binasynyň açylyp ulanmagy berilmegi münasibetli gurulan dabara Watan goragçylary üçin bayramçylyk sowgady boldy. Sany senede bayramçylyk ruhy bilenetligini harby gullugy bolan öwüsleri artdyran bu pursatlarda çykyş eden Watan goragçylary döredilen mümkinçilikler barada uly buýsanyş bilen bellediler. Çünkü yurdumynyň parahatçylygy, asman asudulygy, zemin awatlygy, howa hüjümlerinden münasip goranmak häsiýeti, harby siýasatyň, harby doktrinanyň we harby strategiýanyň üstünlikli amala aşyrylmagy bilen baglylar. Harby howa güýçleriniň uçurmanlarynyň taýýarlygyny ýokarlandyrmak, okuw taýýarlyk, taksiki turgunyş maksatly açylan bu binada harby bilimiň soňky gazananlary, harby siýasatymyň şu urdaky üstünlikleri öz beýany tapýar. Harby bilim işini tejribelik we turgunuşyk arkaly özleşdirmek maksady bilen sany serişdeleriň sany, harby enjamlaryň, harby gullukçylaryň ygtyýaryna bolmagy, kämil asman goragçylarynyň kemale gelmegi, olaryň başanyklarynyň baýlaşmagyny şertlendirýär. Sany seneniň öňýanyna şeýle döwreba binany sowgadalan Watan goragçylary döredilýän şertli mümkinçilikler üçin mehriban akadamyda alkyş hemem hoşalyk sözlerini aýtdylar. Aqwany Watan goraguna baglan merdany Watan goragçylary harby hünär ustadlygyna nusgalyk mektep bolýan hormatly prezidentimiz tarapyndan ulus alada bilen gurşalmanýa. Türkmenistanyň döwlet serhet gullugynyň Balkanawa serhet birikmesiniň tebigatymyň gözel ýerine ýerleşýän Gazylgaýa serhet berkitmesiniň ýurdumyň günmatar şäherleriniň goragyny üpçine diýen serhetçiler bolaryň maşgaly agdalarynyň ençemesi Watan goragçylarynyň güni münasibetli döwreba ýaşaýy jaýlarynyň bagtyar eýleri bolýar. Davaradaýak edinen çykyşlarda Watan goragçylarynyň ýaşaýyş durmuş şertlerini iýdigdäli döwre baplaşdyrýan gahraman akadamyda alkyş sözleri şeýle-de Watan goragçylarynyň güni münasibetli gutluklar beýan edildi. Merdana serhetçileriň hem-de olaryň bagtyar maşgaly agdalary üçin niýetlenen döwreba ýaşaýyş jaýynyň iýlatly ýerlerden has uzaklarda tebigatymyň gözel künjegine ýerleşýänini bellemeli. Täze jaýlara göçüp gelen bagtyar ýaşaýjylar türkmeniň asly däp desturlaryna erip, täze jaýa üzelik tutadip, toý saçany giyinden ýazdylar. Ýaşaýy jaýlarynyň giyin hem-de ýagty otaklary döwreba mebeller bilen üpçün edilipdir. Watan goragçylarynyň we olaryň maşgaly agdalarynyň şeýle döwreba ýaşaýyş durmuş şertleri bilen üpçün edilmegi, berkira döwletimiziň bagtyarlyk döwrüne ýurt goragçylarymyzyň ezid watanymyza söýgüsiniň, garaşsyzlygymyza gowanjynyň, beýtaraplygymyza buýsanjynyň, şonuň bilen birlikde döwletimiziň harby gullukçylar hakyndaky aladalarynyň dawarlanýan zamanydyr. Men Türkmenistan döwlet serhet gullugynyň harby gullukçysy kapitan Rodif Murat geldi. Watan goragçylar güni münasibetli hormatly belen serkerdäşimizi, mehriban halkymyzy, ahly watan goragçylaryny tüs ýüregimden gutlaýar. Biz hem mukaddes watanymyzyň merdanalarının mertebesini belende tutýan hormatly belen serkerdäşimize sag bolsun aýdýar. Hormatly belen serkerdäşimizin jan sag, ömür uzak tutýan beýik işleri rowaj alsyn. Türkmenistan parahatçylygyň onanşmaň watan ýerine gadam goýan ilkinji günlerimizde döwlet derejesinde bayram edilýän Watan goragçylarynyň güni şahatlykly wakalar bilen goşup ýurdumyň mukaddes araçaýaklarynyň goragçylarynyň buýsançly başlaryny göýge ýetirdi. Ahal vilayetinin Göktepe trawynyň çägine ýerleşýän Türkmenistanyň döwlet serhet gullugyna degişli harby bölüminde gullugy diýen serhetçiler hünär bayramçylygynyň bu sogasyna täze guruluplanmagy berilen döwreba eskerler ýatakhanasynyň bagtyar eýleri bollar. Täze binanyň açyş dawarasy boydan maşa uly ruhy bilentligi besenip, oňatmajlarda ruhy joşgun, öýler hakda iýdigdeli alad edýän gahraman akadamyda bolan eýsilmez hoşalyk duýgularyny kemale getirdi. Täze binanyň guruluşyna tapaatlanan guruluşçylar sowgatlar bilen fiýilglandy. Iýdigdeli açylyp ulanmagy berilýän döwreba binalar hormatly bilen serkerde başymyzyň Watan goragçysy hiç bir zatda kemçilik çekmeli däldir. Oň alygy bol, egin eşigi, ýyly tehnikasy, ýargy gurat bolmalar diýen parasatly jümleleriniň iş ýüzünde durmuşa geçirilýäniniň aýdyn suwtnamasydyr. Bu ýerde gullugy diýen serhetçileriň gulluk borçlaryny üstünlikli berja etmekleri, harby tälimlerini kämilleşdirip, oňoýly din jalmaklary üçin zerur bolan ähli mümkinçilikler döredilipdir. Ata watanymyzyň mukaddes serhetleriniň goragyna sarsmaz gala bolup duran merdana serhetçiler üçin niýetlenen eskerler ýatakhanasynyň ajaýyp binasy özüniň döwrewaplygy, milli öwüşgünligi, guluş aýratynygy ajaýyp keşif bilen tapatlanyp, gözüň dokunurýar.
Etkeler yatakhanasının gulluk hemde durmuş maksatly otoglaryna döredilen şertler serkeçi harby gullukçylaryň kalplaryny joşduryp, göňüllaryny galkandyrdy. Mukaddet boşlaryny hassa üstünlükli berja etmekle uruklanyrdy. Döwraba binanyň ýanaşyk ýerleriniň awadanlaşdyrylyp gülleriň, baý nahallaryň oturdylmagy ajaýyp sağlykçylyk emele getirip, binanyň ýolbaşly keşine gözellik çaýýar. Bu ýysonçly kesbi saýlap alan watan gorowçylarynyň şanyny toýlanýan bugünkü bayram gününe bagtan paýly, syýlygdan serpaýly merdana serkeçiler gahrman ýakdamyda alkyş tözlerini aýdýarlar. Edid watanymyň gününe gor şeýekleri ýolbaşly ajaýyp tebigaty bilen tapawutlanýar. Şeýle ajaýyp gözel tebigatyň goýnuny mukaddes ara şeýeklerimden goragyny üpçün edýän serkeçilerem öz hüner bayramlarynyň belenilýän günlerini Mähraman akadamynyň taýda tagyrlarynyň netijesinde gurulan Döwrewap lukmançylyk binasyny sowgadarlar. Döwlet serket gullugynyň magdany serket birikmesine gurulup bolmagy berilen lukmançylyk binasynyň açyjda barasam, gün galkynlarjy wakalara baýlygy bilen tapawutlandy. Dawaranyň dowamyna ýerine ýetirilen ajaýyp aýdymsallarda Mähraman watanymyň, gahrman akadamynyň, dost we onuq serketlerimiň hemde sağlam durmuş ýörelgesiniň wasby belentden ýetirildi. Daşky ýeşiginiň ajaýyplygy bilen gözüňde dokunurýan Döwrewap lukmançylyk ýeriniň täze binasynyň açyjda baratyna çykyş eden kalpary joşguny serketçiler hünermen lukmanlar gahrman akadamyda tüý sürekden çykan alkyş sözlerini beýan etdiler. Insan sağlygyny ähli zatdan ilerde tutup, bu gurdan beýik işler durmuşa geçirýän hormatly prezidentimiň adyndan täze lukmançylyk binasyna dörli tebigy şertlerde hereket etmäge ukyply bolan kuwwatly lukmançylyk awta ulaglarynyň gowuşulmagy, serket goşunlarynyň hataryna bar bolan Döwrewap harby tehnikalarynyň üstüne ýetirdi. Täze lukmançylyk binasynyň giň hemde ýagty otaglary, harby gullukçylaryň saglyklaryny dikeltmek üçin gerek bolan Döwrewap lukmançylyk injamlary injamlaşdyrylypdyr. Serket birikmäniň goraýan şeýeklerine Lukman arkadamynyň Türkmenistanyň dermanyk ösümlikleri atly köp jiltli eserine beýan edilýän Köýtön dagynyň ajaýyp tebigatyna bitýän dermanyk ösümliklerini serketçileriň jan saglygyny berkitmekde giňden peýdalanýanyny bellenmäge münasipdir. Hüner bayramçylyk münasibetli şeýle ajaýyp binany sowgadalan mukaddes watanymyň dost we onuq serketleriniň ygtybaly goragyny üpçün edýän edilmen serketçiler goran şikayetli harby doktrinamyzdan ugralýan Döwrewap harby özgörtmeleri durmuşa geçirip parakaçylyk söýüjülükli insan perwer döwlet syýasatyny alyp barýan hormatly prezidentimize alkyş sözlerini beýan edýärler. Türkmenistan parakaçylyk we ynanşmaň watan ýylynyň nurany günlerinde watan goroşunyň gün münasibetli Daşow şäherine Türkmenistanyň içeri işler ministriniň Daşow vilayet polisiýa müdürlüğiniň işgärleri üçin ýetlenen täze ýaşaýşlaryň ulanymagy berilmegi bayramçylyk şäherleriniň ruh we netligini hasam artdyrdy. Davara vilayet hem şäher häkimlikleriniň jogapkar işgärleri, Türkmenistanyň mejlisiniň deputatlary, harby we hukuk golarylaryň işgärleri, jemgyýetçilik guramlarynyň ýaşul nesliniň wekilleri, şäheriň ýaşaýjylary hem beýleki köp sanly adamlar gatnaşdylar. Bu ýerde çykyş edenleri täze jaýlaryň şäher guruluşynyň hem häzirki zaman binagarlygynyň iňi öňde barjy talaplaryna laýyk gelýändigini, olaryň ýaşaýyş şertleriniň ähli amatlyklaryny özüne jemleýändigini bu ýysonçlan belediler. Dördüp berilýän bu mümkinçilikleri watan goroşuny goýulýan belen sarpanyň hem hormatyň aýdyň subutnamasy bolup durýar. Soňra bu ýerde aýratyn tapawutyny zähmet çeken guruluşçylary hormatly prezidentiň adyndan sowgatlary öýlerine bolsa jaýlaryň aşarlary dawarary ýagdaýda oşarly. Täze jaýlaryň ulanylmagy berme münasibetli ýanganyň aýdymsazlarda hem ýerine ýetirilen çykyşlarda watanymyzyň gadanýan ösüşleri hem gahrman arkadamydan halkymyzy asuda abadan durmuşda ýaşatmak babatdaky alyp barýan döwlet ähmiýetli işleri watan goroşunyň güni wasp edildi. Bu ýerde içeri işler ministriniň hem vilayet medeniýet müdürlüğiniň aýdymsaz toplarynyň çykyş etmegi täsirli pursatlaryň üstüne ýetirdi. Soňra da bir gatnaşyjylara jaýlaryň öýleri bilen tanışdylar. Mehmanlara toý taamlary hödürdildi. Öýler synlany ýaşul nesliniň wekilleri Mähraman arkadamydan watan goroşury bardy edýän beýmeçür aralar üçin hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Şäheriň Nowruz ýaşaýyş toplumyny 4 gatly 24 öýli ähli amatyklary gözen ustulyny jaýlaryň bir wada üçtüniň ulanylmagy berilmegi şany tene münasibetli gurulýan dawralan şatlygyny artdyrdy. Täze jaýlary Türkmenistanyň Senat we Guruluşyk önümçilik ministrlerining Daşow şäherindäki demir beton ünlü zawodynyň guruluşçylary ýokary hil derejesinde bina etdiler. Täze ýaşaýşaýlary otoglarynyň giňligi ähli amatlyklaryny göze unutulanlygy, ýaşaýjylar üçin zerur bolan ähli serişler bilen üpçün edilenlerine tapawutlanýar. Bu bolsa berkarar döwletimiň bagtyrlyk döwrüniň iş sunmarynyň barha rowaşlanýanyny anladýar.
Häzirki zaman tarapyna laýyk gelýän jaýlaň belegişlerine döwrewap serişler bolandy. Olarda zerur enjamlar mümkindilen aşhana, eýwan, ähli amatyklary özüne jemleýän giň otoglar bar. Otoglarda ýerleşdirilen häzirki zaman görnüşinde gurnulan ýokary hili mebeller ýurdumyzyň önürjüler tarapyndan taýýarlany. Bu ýerde ýaýwanlanýan sergide welaýatda gadanlaýan üstünlikleri şöhrenýän görnüşler, Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylynyň belent ruhuny özüne jemleýän görkezme serişleri, suratkeşlen hememe heýkel taraşlaryň işleri, hememe beýlekler ýerleşdirildi. Onu synlamak bilen davragatançyjylary ýurdumyzyň öz ötüşiniň täze belentlikler tarap ynamly barýanlygyny ýene bir gede göz ýetirmäge mümkinçilik aldyr. Umumyň bugünkü dawralar welaýatda watan gorugçylarynyň güni münasibetli geçirilýän şäherler bilen öreýän sazyş gutgaşdy. Hememe Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylynyň belentliklerine tarap ýokary ruh belentlik, zähmet ýeňişler bilen barýan daşawdyň gögünlerini joşurdy. Olar bagtyarlyk döwrüne hemişelik peşkeş beren hemem ýurdumyzy ötüşlüğün täze belentliklerine tarap ynamlar barýan mehriban arkadamyda alkyş hem hoşallyk sözlerini beýan etdiler. Men Türkmenistanyň Içeri işler ministrliginiň Daşowdy welaýatynyň polisiýa müdirliginiň işgäri, polisiýanyň maýory Döwletgeldi Hallyýew, parahatçylygyň we güllä ötüşüň mekany bolan Garaşyl Bakywy tarap Türkmenistan döwletimizde hormatly belen serkerde başymyzyň ýol başçylygyny her bir günimiz toý bayramlary, şahatlykly pursatlary betlenýär. Ene bugün hem Daşowdy şäherimiziň iň gözel günjegünde bina edilen täze döwrewap ýaşaýyş jaýynyň açylyş dawrasyna gatnaşýar. Bizim Agdyr maşgalamyzda da şeýle täze döwrewap ýaşaýyş jaýyndan jaýylyp jaý toýun tutmak bagty meýser etdi. Ýa-da giň otoglary bilen tapawutlanýan bu kaşan ýaşaýyş jaýyna ýaşamaklyk üçin we medeniýetli dinç almaklyk üçin ähli zerur şertler göz öňüne tutulandyr. Pursatdan peýdalanyp öz halky barada ýygyderli alady edýän hormatly belen serkerde başymyzda ähli maşgala agdalarymyzyň adından köp sagwalsyny aýdýar. Goý hormatly belen serkerde başymyzyň jany sag belent başı aman bolsun. Tutýan ähli döwletli işler elmedam rawaşlyklary betlendin. Türkmenistan parahatçylygyň we ynanşmagyň watan ýylyna giňden belenilýän watan gorugçylarynyň güni münasibetli ýurdumyzyň şäher günjünde Türkmenistanyň harby we hukuk goraýjy idaralaryna geçirilýän bayramçylyk dawralary watançylygyň belent ruhuny hem çuňgur many mazmuny besenýär. Watan gorugçylarynyň güni münasibetli dawralary Türkmenistanyň ýaraly güýçlerini, beýleki goşun görnüşlerini hem harby idaralaryna giň ýerinde ýaýwanlanýarlyp, olary ruh belentlik hem baý many mazmunlyk maksud boldy. Şanly sene münasibetli şäherler beýik şahsiýetlerimiň ýadygarlygyny taqdim etmek bilen maşany. Adygan şäherçesinde ýerleşýän 20-nji orta mektepde serkerdelen çağırış boýunça harby gurulukçylygyň ilhalar insan, beýik watançy, ustad esker hem beýik mugallim Berdimuhammed Anaýewiň ýadygarlygyny ter gülleselerini goýmaklary bilen medeniýet köşegine geçirilen dawra aýdym sadyr ulaşdy. Bu ýerde ýanlanan hoşawazlar hem mukamlar ýerine ýetirilen dürüjlük çykyşlary bayramçylyk şowhunyň germine giňeltdi. Tejen şäherine ýerleşýän medeni düýünü Tejen goşun gala tarapyndan gurulan şäherde ýokary ruhyny täwesini bu ýerde harby gurulukçylygyň hem medeni işgärleriniň birlikde çykyşlary, ýatda garjylygy, täsirligi, watançylyk teresini ösdürmekdäki ähmiýeti bilen tapawutlandy. Gahrman arkadamydan watan söýjülük hememe sunuwata sarpy goýmak bagatdaky görülesinden uralýan harby gurulukçylar watançylygyň belent ruhy, oň gujur gaýraty galkynyrýan owazlar bilen mehriban halkymyza parahat watanymyza hem hormatly prezidentimize ak ýürekden gullugy edýär. Watan gorugçylarynyň Hünär bayramyny dawra etmek maksady bilen Mar goşun galasynyň guramagyny wekil wazir tarapyndan hememe bayram şäheriniň medeniýet öýlerine geçirilen bayramçylyk konserdi ýokary ruhyny täwesini. Bu dawralarda harby gurulukçylygyň ýerine ýetiren aýdymlaryny hem sadaryny, harby sunuwatyň öwüşgünleri öz boşy duýulyp, olarda ata watanymyzyň parahat durmuşynyň wasfy öz beýan tapdy. Şanly sene münasibetli medeniýet we sunuwat wekilleriniň ýaş höwüsçüňiň hem estrada ustadlarynyň çykyşlaryna bolsa, ajaýyp durmuşyň bagtyar ýaşlygyň watany hem durmuşa söýgüň beýany aýdyň görnýär. Türkmenistanyň Gorunmak ministrliginiň harby institutunda watan gorugçylarynyň gününe başlanan aýdym sady dawra bayramçylyk şatlygyna şatlyk goşdy. Ýaş serkerdelen watançylygyň belent owalarynyň aslynda batlyk adamlar bilen öňe gitmeklerini ruhlandyran konsertde ýerine ýetirilen çykyşlaryň ählisi parahatçylygyň ynanşmagyň hem bir goruglygyň watany boruny diýarymyzyň wasfyny ýetirdi.
Türkmenistan'ın Demokratik Partiyasının siyasi kengeşinin, Kerdaşlar arkadaşlıklarının milli merkezinin, Zenanlar Birleşiginin merkezi kengeşinin, Maktumladın naqi Yaşar Rumusunun merkezi kengeşinin birlikte uğramağını, Watan Goruşlarının günü münasibetli, Watanı qorumaq raýatlaryň mukaddes borjydyr atly dabara geçirilip, olu ýokary ruhanyetlige wesenli. Şeride Watan Goruşlarının günü münasibetli, Aşgabat şäher häkimliginiň guramagyny da dabara geçirildi. Hormatly adamlar, ene bolsa ýugurdymyň gunaýtaryna we paýtagyň Aşgabatda 26-njy ýanwarda saat 20-den 27-nji ýanwarda saat 20-çe boljak howa bardy. Türkmenistanyň howa maglumat olunyň berýän habar bilen tanışýaram. Balkan vilayatyny ütkap ýağmurly howa bolup günnordan teleskopda 9-4 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 4 gradus sowukdan 1 gradus mayl, gündüzine 9-14 gradus. Kenariýa etraplaryna 3-8 gradus mayl bolar. Ahal vilayatyny ütkap ýağmurly howa bolup günnordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 0-dan 5 gradus sowuk, gündüzine 8-13 gradus mayl bolar. Mary vilayatyny ütkap ýağmurly howa bolup günnordan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 8-13 gradus mayl bolar. Leva vilayatyny ütkap ýağmurly howa bolup Demirady günnordan teleskopda 7-12 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 1-6 gradus sowuk, gündüzine 6-11 gradus mayl bolar. Daşoğlu vilayatyny ütkap ýağmurly howa bolup Demirady günnordan teleskopda 8-13 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 4-9 gradus sowuk, gündüzine 0-dan 5 gradus mayl bolar. Paýtagtyň Aşgabatda ütkap ýağmurly howa bolup günnordan teleskopda 8-11 metr ýetýän şemal öter. Howa gecesine 0-dan 2 gradus sowuk, gündüzine 7-9 gradus mayl bolar. Ýurdumdan şu ýanwar aýynyň 27-sine magnit hadisasynyň durnukly ýagdaýda bolmagy aşylýar. Edi watandaşlar, häzirki wagtda howanyň düzümini tozan bölejikleriniň möçberiniň hadydan 10 götürüm artma bilen baglanşykly, howa şertleriniň adam bedenine ýetirýän oňoýsuz täsirleriniň öňüni almak üçin agyz burun örtüklerini ulanmagy. Şeýlehem gyş patlanda howanyň derejesiniň üýtgeýäniňi nazar alyp, pasly uraga inmegi maslahat berýär. Mehriban ýaşar. Bu günleri berk berjaý etseňiz, ýylyň essenlik patlanda öz saglygyňyzy gorap bilersiňiz. Mehriban adamlar, şuňdan Watan Habarlary peşamyz jemleýäs. Berkarar döwletimiziň bagtyarlyk döwründe ata watanma Türkmenistan ähli wagtlarda ösýärýär. Ähli ösüşlerin ödeninde bolsa halkyň bähbidi bar. Çünki biziň ýurdumyzda döwlet adam şindir. Hoş sag bolun, edilýär.